Salam, salam. Vatandaşlar dünkü gerçekliğin devamı Awa. Sizde şimdi. düğüne kızıklı da gerçeklik oldu. Awa. Hadi şimdi oldu da nasıl? Aha oldu. Ne? Bugünkü gepleşimde bir Türkmenistan üçünden bizim hemmemiz üçünden Türkmenistan'ın grajdanlar hükmünde bir de en vacip meselelerin bir iştahda yüze çıkıyor da bu kurukluk yani deryaların buğramağı gittikçe suyun azalmağı azalmağı bağlanışıklı bir gepleşik gideyek diyese sebebi bu ağır kıyın meselelerin biri inni görüşümüz yani su olmadık yağdayına hiç yerde hiç saat bitmiyor. Hafılam olmaz. Önkü görüyen gününem görüp bilmedim ne Türkmen. Garip o da yaşayanlar var. Potratlar, giden potratlar ne etmeli? Potrat varlar. Ne su Onun için böyle videolar geldi. Benim TikTok kanalımda paylaştım. Düğün videolar geldi. Amuderya'dan kuraklık başlayanlar. avu gördüm. Gördüm. Salam. Salam. Arkadaşlar hem metade giryenlere salam. İnne girip başladılar. Bir şurada yazan beni de bağış etmediniz. Ben Patiska'da aldım sizi de. Üçüncü adam alıp bilmeyiz. Şunun için Yok mu? yazıp bilersiniz. Yazılarınıza, sorularınıza cevap verelim. Ama üçüncü adam alıp olmuyor. Tuğçe geçen şu başlamaka. Yine dünkü yazgı gaytadan dinledim molin. Kimiz dengeplesi kesmez bir yapılayan ekeni. Eşitlen o. Şoň üçinem ben gurulacak odam şey elim galdırayın ya barmağım galdırayın. Senem şoňalykda barmağım galdyr ondan birimiz dym oturur birimiz gepler şonu gowy eşitlen ekeni. Indi şu sor bolsaň da Şurada bir yazılan Umit vatandaşımız yazan su azaldı, hava ülkede her gün şemal da yazan. dogry. Klimat Devam etmez. gelýän ýygnan ýançalar. Saňa görnýär münäsebet geleni. Düşünmedim. Saňa adam gelse adam sany görnýär. Bir adamy 5 Allah. adam. Şurada 3 adam var azı. Okay. Sesiniz gitti. Tuğçe İnternetinizde bir sıkıntı mı var? O geçerinden sesiniz gitti. Yok. Yo sen ne var menne yok. Ha yok ben demaz normal. Geldi sesiniz. Tamam. Sen ne var mı kadiyen menne sıkırdı yok hiç saat yok. Yok normal nasıl? Moderatörlük yapacak. Vatanım. Vatanımı. Yapsın. Ha yapacak olur. Bu kadın Amerika'dan. Olga Çarina Amerika'da. Nerede kuruyor mesaj? Tamam. Oldu. Moderatörü ekledik. Sesin geliyor mu Olga Çarina? Ses.
Ata sen telefon da koyup olmasa. Birdat bağım aşağına. Birdat ses Var, çıkar ya var. sen telefon çıkar ya evet. Endi Şimdi çalava. Elin yana telefonu götür elin al. elimde tutup durmalım da. Sonra ses çıkaran ok. Kadir aşağına birdat koy, yumuşak birdat koy onu. Olga Çarina sizden sonra otupla Amerika'da Türkmen ken mi dedi. Ay men töwerümde men yaşayan yerimde Türkmen, bir san Türkmenim yok. Men töwerümde bir san Türkmenim yok. Ýöne başga yerlerde ken Türkmen, ştatlarda bar. New York Başı ya. ştat, Hı. Haydi. New York ştatda ken Türkmen, Texas ştatda bar Türkmenler. Florida ştatda da bar. Başka ştatlarda da bar. Ohio dedi. Chicago'da var onu bilýän. Onun Minnesota ştatda var. Massachusetts ştatda da var. Bar yektuk bar. Ýöne esasy köp oturýan ýeri şu New York mu hadýan, Texas bilen New York. Olga Çarina berde hazır soru yok. Şu kurakçılık hakkında devam edelim mi? Okey. Dowam edelim. Sebäbi şu ýagdaý gaty agyr ýagdaýda indi şu biziň iň global problemamyz boljak da Türkmenistanda eger ine edil ekin ekişlik ine başlamak ine maýaýda şu wagt ekinek gelerde. Olin köp ýerlerde ekip oturanlarlarym ýöne suw ýok bolsa şol eden azaby bar biderek. Şol ekilen tohum göwürmeje görnüp dur. Göwürenem bolsa bir hepdeden gurujak görnüp dur. Sebäbi suw ýok. Suw iň global problema, iň uly bir wajyp problemalaryň biri, iň gerekli, iň bir dünýäde bir zerur zatlaryň biri suw. Suw sebäbi ine meselem aýdal bir aç adamyň eline neme berer? Bir gapdal irimiş goýar, bir gapdalyna suw goýarsyň. Haýsyny aljak diýsen, ol aç bakyr, irimişe topular. Aslynda ol ýalňyş. Ağacın ağı olmaz ya. Ol ýalňyşdan. Ol irimişe topulmalyla suw topulmaly. Näme üçin suw bolan ýerine sen her ýyl alyp bilersiň şol göýgenimi. Her ýyl. Dogrymy? Şoň üçin biziň iň häzirki global problemalarymyzyň biri suw ýagdaý. Ýa-da Türkmenistanda ýagşy ýapdyranyga suw ýanky käbir ýurtlar bar, ýagşy ýaganda şo suw howdanlarda ýygnak goýýarlar. Howdanlar, ulu howdanlar bar. Eýlesi kilometrlap howdanlar bar, suw saklanýan. Häzirini biziň döwrümiz, biziň ýurtumyzda şu zatlar edilip bilinmeýän bolsa, şu zatlar başarylmaýan bolsa, elbetde bu zatlar gurakçylyga getirir. Men bilýän dadym 80-nji ýyllaryň başlarynda bolmaly. Bir yer bar. Tawtawalardan Marat Ariýady diýip bir yer bar. Sandyk Ariýady, şo ýerde suw howdan gurupdylar. 80 başlarynda bolmaly. Ýalňyşmyýan bolsam. Ine häzir bilemok şo suw howdan boşmy ýa suw barmy bilemok. Gaty uly howdan gurdular şo ýerden. O mahallar ýöne gurakçylyk ýok, ýagşy pastaýan ýagşy ýagyp durýardy. Daşdy örekler göm-gök, ýam-ýaşyl. Ot diýsen ot, bol otlar bardy. Ýorunjalykmy, mallarçylykmy, semiz mallar bolýardy o döwürlerde. Sığırlaryň berýän süýtleri ýaglydy. Şo guýup sagyp alsaň, bedräň ýüzüne şunça ýag bolup durýardy. Bedräň. Şolar ýaly bolçylyk bardy şo döwürde, men çagalyk döwrümde. Onuň meniň Thomas kanikuluna ata-babalarymyz o bolara gidýärse kanikula çaga döwrümizde bolyn. Mamam pahyr sığırlar känide sagyp elimde bir şuňal nemeli berip göberýärdi. Menen bir bolsam 6-7 ýaşymdadyr. Şuňal litrläp berip göberýärdi. Bar bunu eltip gel,
barbunu buğun şayıltıp berdi ýady. Şeýle litrli süýt. Onuň menen bar berýärdim de, süýdi berýärdim de, şu goňşyň gapsynyň agzyna garaşyp durýardym. Pulunu beren ok diýip. Onuň öýe gelip aýdýardym. Mama ola pulunu bermedi diýip. Onuň ýanky mamam näme diýär? Hey can gyýdym, akladymyr satylarmy diýärdi. Bu döwürlerden oba göçdi. Ine diýilýända. Bu döwürlerden oba göçdi. Şonda men hayran galýadym. He, men onuň çaga men 6-7 ýaşynda çaga ol men gulagymda galypdyr da, he. Ak zat satmak bolan o eken diýip. Düşünýärmi? Şonda men özümçe başladım. Ak zat satylmayan bolsa, значит, bizem şonu muht bermeli diýip düşünýärdim. Neşolar ýaly terbiýeler çagalary. Öňkü gadymy ata-babalarymyz şeýdip terbiýelärdi bizi. Doğru. Ya, o. Sonra var Şurada bir yazan bir vatandaşımız, ben Taxtabazarda gulluk ettim. 1999 yılda içmene su yoktu. Zastavalarda. Zastavlar näme bolýar? Granitsada bolýar. Taxtabazar näme? Awganistan bilen aralykda nämeleri? Pogranichny zonalara zastavalar diýilýär. Şol o ýerde hakykatdan ýokdur suw. Sebäbi bolaýan ýagdaýynda olur. Howuzdan içýän bolmaly. Howuz yerden gazylan howuz ýasýarlar da, içini betonlap şoňa guýdurýan bolmaly olar. Eger ýap geçýän bolsa ýap ýa-da şu töwerekden näme kim murgabyň töweregine ýaşaýan bolsa murgapdan içenler. Bolmasa da şu howuza guýdurup daşyrak yerlerde ýaşaýanlar we ýapdan natdan nemeden derýadan daşyrakda ýaşaýan owalar we olar bilmedim şu howuzdan ýa-da guýdan içýärler. Özleriniň käbir öýlerde guýy bolýar da, o da ödegürler. Bir owaň bir köçetinde bir adamda guýy bolsa barıp şunun soraş suw alyp gaýdýardylar. O döwürler meňe ýene çagalyk döwürmi görüň edýänne. Olin o döwürler ýa bir süýt satmak ýa bir suw satmak diýen zat ýokdumy diýen şu döwürlerde. Men suwuň satylýanyny eşdemokdum çagakam. Ýöne bilemok häzirki döwürde nähilligini. Salyonlu su içilir yazan. Salyonlu su. Salyonlu görýärmi? Ondan adamlarda näde göremesin. Näde onuň 12 suwuny sagdyny bolsun. Şol içilýän suw. Hemmesi zaýa suwlar. Ropdan noly, içi duzly, zaýa suwlar içip bolar ýaldan. Onu sen şu malyňa da dözmersiň şu suwy. Ýöne näme etjek adamlar şonu içip biçýärler-de. Şonu içip görýärler. Olga Çaryn'la bir zat belirlep geçecek. Bizlerin Türkmenistan'ın halkı suyu yani köp israf ediyor. Yani gördüğümüzde köçelerde halı yuyalar, maşin yuyalar, sonra krantı bahçeli öylerde yani atısı bariyerde krantının suyunu açıp koyarlar. Yani krantı yapmayı bilmeyeler. Su böyle açık duruyor. Kapitetsem açık duruyor sular. Berdenen mesela Türkiye'de unyalı zatlar yok. Köçede halı yummak, maşin yummak, unyalı zat yok. Bu suunu tıkşıtlı saklıydılar. Bizlerden unyalı Türkmenistan halkında unyalı zat yok. Tıkşıtlı saklamak yani. Bizi hiç wagtam öwretmediler şonu. Meňne ýadyma düşýär-de çaga mahalymyz şol mektebiň molumlaram öwreden okdy. Mektep ýaşynda mektebe barýarmy? Şonu sana suwy nähil tyşykly saklamaly diýip öwreden okdylar. Onuň bizim telewidenýamiz bar, Türkmenistanyň telewidenýasy bar, döwlet telewidenýasy. Şonda her film goýberlerinde her bir gepleşikliň arasynda da reklamada berip durmaly. Suwy nähil tyşykly saklamaly diýip aýdyp durmaly. Berde reklamiretse diýerler. Mesela maşynka bar, basda ýuwa maşynka, kir maşyny, basda ýuwa maşynlar hemmesinde şu reklamasy bar, su tıkşytly saklamaly dep.
Mhm. Baş. Neme Me tuğçe bunki gepleşigimiz birazajyk gysgarak edäýel dün käterden-de sebäbi. Men ýene-de işe gitmeli bolýanna bir ýarym sagatdan da häzir men bir esasy bir wajyp bir zat aýdasym gelýär. Tomoşaçymydam ýok şu wagt. Hiç il tomoşaçy göremok. Ýadyňa düşýär şol bir halkyň sesi, watandaşlarymyz aýdýanna, halkyň sesi diýip biziň şu bir kanalymyz bar YouTube'da. Halkyň sesi diýip ýazsaňyz çykýandyr. Şo ýerde geçen 3 hepden bir ay menen öňme ýa 3 hepde menen öňme bir video rolik goýuldy da prezidentiň ýegenleriniň köşkü diýip. Şol köşk Hacı Murat Recepov degişli, ýagny biziň prezidentimiziň uly aýagynyň ogly, uly ogly bolýardy. Hacı Murat Recepov diýip bolýan. Şonuň köşkü inni şonuň nirelerde nähili hökümetiň Türkmenistan döwletiniň puluny iýýänligi barada men bir gysgaça gurun berjek. 2016-njy ýylda şol daşary urtlar bilen Türkmenistan prezidenti şertnama baglaşýar. İmit getirmek barada, Türkmenistana imit bilen üpjün etmek barada. Ol tapşyrygam nemänem ýanky şertnamanam öz ýegeni şol ýegenine tapşyrýar. Şol ýegeni ýanky Angliýadaky bir firmaň iýesi bolup çykýar. Olam ýanky Great Contract diýip ady bar. Şonuň iýesi, şo firmaň iýesi we 7 sany dünýä möçberindäki 7 sany kampaniýa bilen şertnama baglaşypdyr. Ol şertnamada ýanky $60 milyon şertnamalar baglaşýar dürli ýurtlar bilen 7 sany imit barada. Ýanky Türkmenistana imit getirmek barada. Näme üçin ine soňky döwürlerde, soňky bir 4-5 ýylyň içinde imit gytçylygy köpelip başlady. Indi bu ýyl hasam, geçen ýylam bu ýyl hasam beterleşýär. Şol baglaşylan şertnama ýerine ýetirilen bolsa, şol gelmeli, tonna gelmeli imitler Türkmenistana gelen bolsa, adamlar bu wagt beýdip ölüşüp boçura durmazdylar. Gije gündüz adamlar oçurda durýar produkt üçin. Onan başga adamlara öz başlap daşary urtdan getirmäne ruhsat berilen ok. Diňe bir adama tapşyrylypdyr, olam öz ýegeni şol Türkmenistany imit bilen üpjün etmeli. Şoňa ruhsat berýär, şertnama baglar. Daşary urtlar bilen şertnama baglaş. Şonu tapşyryk berilen. Inni jikmejik aýdyp beremde şol şertnamalarda, ýanky baglaşylan şertnamalarda 60 milyonluk 15.100 tonna şeker, 7.000 tonna tavuk ayağı, 2.083 tonna günebakar yağı, 170 tonna yağ, 107 tonna margarin. Ine şular ýaly imitler bilen üpjün edilmeli Türkmenistan. Emma şolaryň 3'ten 1 bölegem gelmedik Türkmenistana. Eger 3'ten 1 bölegi gelenem bolsa, bular ýaly ölçük oçurlar bolmazdy. Doğru. Indi vatandaşlar oturuňda pikir edin. Şol giden pullar, ýanky 60 milyonluk pullar siziň dawan azabyňyz. Rızkımız. Şol pullar siziňki gadyrly vatandaşlar. Indi şu zatlary bilibem, siz ýene-de dymp oturjak bolsaňyz, gaty ýalňyşarsyňyz. Sebäbi siziň dawan azabyňyzdan ýene birler özüne köşk kurdy. Ýene birler özüne köşk kurdy. Siziň dawan azabyňyzy ýyp otur biri. Siz dymp otursaňyz,
Mene edýänim şu diýe. Siz dymyk otursaňyz, men sizin garaňyza mı ýerin diýe. Iki gözüňizde garaňyzy basybam ýerin diýe. Ine. Gadyrly watandaşlar. Sonra ýetişýär, sonra çykýar. Şol ministerstwodaky ýa-ni hemme ticaretler ýa-ni ministerlikler hemmesine de tawsirlik berilenmişin diňe şol kampanya bilen işleşmeli diýip. Başga öz başda hysat edip gitmek bolan. Düşündiňizmi ne? Bu ýerde näme diýmek? Bu başga ýerden hysat edip bolanok diňe şo kampanya bilen işleşmeli. Значит, sizi hemmeňizi zastavit edýärler. Şoňa boyun eğmäne. Bu näme diýmek? Bu da mafya diýmek. No, mafya. Mafya. Bulam açaçan talaňçylyk diýmek. Men şonu aýdaýyn diýdim, şunki bir aýdylmaly, halkyň bilmeli zady diýip düşünýän, halk bilsin şu zatlary. Şuň hasabyňyza o ýerleri köşk salyp ber, şonu bilsin diýip aýtdym. Şu aydalarınızda ben bugün 5 parça TikTok'ta paylaştım. 5 parça nimesini bölek bölek. Şu yeğenler hakkında, Giyevis hakkında yazılan nimeler vardı. Videolar. Şuları bölüp bölüp payladım ben TikTok'ta. Görsün vatandaşlarımız. Yığınacak yok mu bu haram tohumu dedi. Yığınacak bizler halk, başka kimse yığınamaz onu. Halk yığınamasa hiç kimseye karışmalı. Biz o daşyurtdaky daşyurtly adamlara, beýleki gurumalara ýüz tutup helak bolup ýörmeler. Näme üçin? Sebäbi ýüz tutup görýän, olin hiç şeýle şolardan netije ýok. Netije bolmady. Sizin öz ýaşaýan ýurduňyz. Men ketim ýanglanýar. Şu yanında başka telefon açık duramazsa şeyle oluyor. Yok yanında telefon yok. Ha. Yere koydum onun için. Yankı başka yurtları yüz tutmana Recep Erdoğan ya Vladimir Putin ya Amerika'nın prezidenti olar var boş zatlar. Boş zatlar ol öz yurdunu ol oturan prezident öz yurdunu öz halkını taşlap sen halkını köpek edermi? Ya sen şu halkını şunala hor saklayan ekenin dip berdi Muhammed ve can edermi? Han öz halkı diýer. Han halkı näme üçin demo oturuyor, näme üçin özleri ayağa galanok diýer. Hemme yurdun, hemme yurt dışı sonra ver görýän de köçedäki adamlara indi şular ýaly edilýär diýip. Bolin şol diýjek zadım öz han öz halkyňyz diýär. Han näme üçin öz agzyňyzy açaňyz diýär. Siz diýär. Näme üçin köçe çykamaz, näme üçin dawa eden ýok diýär. Näme üçin talap eden ýok diýär. Şu daşerurtly adamlar bar. Ýene gapka gyzym gelir wagty bol 1 sekund garaşadyr. Sen güýme şu watandaşlar häzir gelýän. Kanun bilen bu tohum gitmez. Haklısın. Nereden? Din deneyelim. Gitmezse onların yolunu seçeriz. Ya bağışlan. Edil dünkü wagtda näme? Gyzym okudan mektepden. Bir vatandaşımız yazan Merdan dep kanun bilen bu tohum gitmez diye. Son biri de cevap vermiş ona. Deneyelim gitmezse onların yolunu seçeriz dep cevap veremirim. Biz Türkmen diye vatandaşımız. Uruş bolmasa yurt düzelmez dep yine Merdan vatandaşımız yazan. Uruş bolmasa yurt düzelmez inanın dep. Ay bu yanlış düşünce. Görüverer son mersini. Özlerini gider ýaly etmeli. Sadece bir gaday diýdi.
adırlı vatandaşlar üns berýän bolsaňyz ine daşary urtlarda şular ýaly periwarotlar bolan wagtynda ýanky ýurt agdyrlyşyk ya ýolbaşy çalşylyşyk şular ýaly ýagdaýlarda üns berýänsiňiz men size bir aýtjak radym bar. Şu Jawaharlal Nehru diýip biri ýanky bagyşlan näme Mahatma Gandhi ýalňyşdym. Mahatma Gandhi diýen ýanky Mahatma Gandhi'nin YouTube'a girip şonuň revolýusiýa edişini hökman görüň. Girip görüň şonu Mahatma Gandhi nähili işler alyp barypdyr. Hiç şeýle eli taýaksyz, eli bıçaksyz, paltasyz adamlary ýygyna düşürmäni başarypdyr. Özlerem hem ag eşik giýip ýanky şu Angliýanyň koloniýasyna garşy ýurtda pereworot edýär. Gaýdyp şol Angliýanyň koloniýasyna boyun eňmezligi halkyna önüne ödüp çeýdip halkynyň aňyny düşünjesini täzeläp ýygyna müňläp adam düşürip bilen adam ine şu. Hindistanyň prezidenti. Siz şonu girin hökman görüň şonu. Hökman görüň. Bul nähili diýmek, meselem diktaturany agdyrmak üçin eliňe ýan gaýdyşmaly palta pilal çykmak gerek däl. Iň bärkisi köp zatlardan atkaz etmeli. Ýanky bütün halk bolup atkaz etmeli. Meselem Mahatma Gandhi'nin eden zady Angliýanyň önürýän önümlerinin atkaz etmek. Şolaryň önürýän mata eşik giýmek. Diňe özüniň biz matasyndan, özleriniň çykarýan prostoy matasyndan özleri dokap, ýöneköý paxtadan özleri dokap, özleri ak eşik giýip çykýarlar köçe. Hemmeler şolaryň önürýän önüminden atkaz edipdirler. Ine şol atkaz etmekligiň özü eýem ýani aýdaly meselem iş taşlaýyş. Şu wagt Türkmenistanyň bütün ähli welaýatyna hemmeler işini birlikde taşlasa, doktorlar hem işe çykmasa, ya mugallimler hem işe çykmasa, köçe süpürýänler hem işe çykmasa, sajyklar hem ýapylsa, hiç kim men gitjek däl işe. Şu prezident aýrylmasa men işe çykjak däl diýip öýünden çykman otursa, hemme welaýat ýene deňine. Şonu Nägilemek. Energetika işgärler işden çyksa, tok bolmaz. Doğru. Kanalizasiya, suw ýene bu edaralarda da iş taşlaýyş bolsa, suwlar, krantlar ýapylar. Halk oturur aç, köçe çykmaly bolar. Isleseň islemeseň. Sen magazynlar ýapyk, magazynçylar hem işe çykmasa, bazarlar ýapyk, produkty ýok. Sen hem isleseň islemeseň hökümetden sen talap edip köçe çykarsyň. Biz aç, biz ýalaňaç, biz suwsuz diýip sen köçe çykarsyň. Aýtdyma şu nägileleň görkezmek de nägileň bildirmek. Taksisler hemmesi maşyna alyp köçe çykdynlar, dursunlar, taksiler ýöremesin. Awtobuslar, poýizlar, ýa samolyotlar hemmesi birlikde durup, şolaň işgärlerim köçe çyksa, bizi işlejek däl. Bize aýlyk beren zok. Bize aýlyk beren zok. Bizini taksimiz sürjek däl, bizini wagonmy ýanky poýizmy sürjek däl, bize transport işgärlerinde aýlyk beren zok. Hani bize aýlyklama beriň diýip köçe çyksalar, şular ýaly agdy birlik döretmeli. Ine şu ýanky döwlet agdyrlyşyny şular ýaly edip geçirilýär. Berde yine sizin dünkü aýdanyňyz onluklar dediňiz bu gelip çykýar. Şular ýaly edip agdy birlik bilen edilýän iş bu. Şoň üçin diýilýär biz gaýtalap aýdýas. Onluklar döredin diýip, onluklar döredin. Sizin öz anamly atdan bolmaly şol onluklar. Sebäbi sizi satmaýjak adamlar bolmaly. Sizine plançy gün köçe çykýasy ýerine gapdalyňdakylara şol sen 10 adamyň ýok diýmeller. Ýok diýip bilmez. Olaň özüniň hem 10 adamsy bar. Ödem günnelik şu
YouTube'larda da beyleki kanallarda da beyleki platformalarda da diýilýän aýdylýan zatlar diňläp durun. Gitdigiçe özüňiziň biliminizi artdyrarsyňyz. Gitdigiçe özüňiziň göz ýetimiňizi artdyrarsyňyz. Nämesem kam, kimi diňlesem kam diýen soraw öz-özünden aýrylar şataýdy. Sen öz-özüň pikir etmäne öwrenip başlaýan. Nämetjegden bilýän. Haýsy ýere bilýän. Kimi diňlejegden bilýän. Bugün bolmasa ertir nämetjegden bilýän. Şeýle planly işläp başlaýan. Doğru. Ana şular ýaly ýanky döwlet agdarlyşyk meselesi o ýerde pil palta gerek däl. Diňe parahatlyk bilen ýanky eliňe ak baýda galyp çykýan, ak mata alyp çykýan. Bu näme diýmek? Bizde hiç zulüm ýok. Size garşy zulüm ýok diýmek. Biziň elimizde hiç soğuk ýara ýok diýmek. Şurada bir vatandaşımız yazan barış uruşa gerek yok dep. Dogry aýdypdyr. Uruş bilen alynan zat ýene de diktatura getirir. Uruş bilen alynan zat gaýtalap öwrülip ýene diktatura getirir. Ol ýalňyş zat. Gan zulüm bolan ýerine adalatlygan bolmaz. Ne köp Arap döwletlerine seredip görün, gan bilen zulüm bilen alynan ýene de öňküýalydyr. Döwlet ýitgemez, ösmezem. Saddam Hüseyin'i yıktılar. Son yine kim vardı? O. Kaddafi. Muammer Kaddafi. Kaddafi'ni yıktılar. Yine de son yine de halk aynı durumda. Ondan 5 beter boldu kayta halkı. Kıynaldı. O Muammer Kaddafi'ne düt büyüdettiler halk. Bütün Gördüm YouTube'da videolarını. Halk son pişman boldu. Nämçinden de bundan 5 beter boldu son. şoňa getirýär ha o. Şu pikirlenmän edilen hereket şoňa getirýär. Şurada yine barış vatandaşımız yazan halk ayağa kalksa hiç zat edip bilmez. Haramlar bunu halk hükman düşünmelidir. Ha, bilmez haramlar. Bunu halk düşünmelidir. Hükman der yazan. Halk ayağa kalksa hiç zat edip bilmez haramlar. Bunu halk hükman düşünmelidir. Hı. Yine bir vatandaşımız yazan yurdu parlament etmezsek yine şol bir zat bolar maalesef de yazan. Doğru. Ha, Ben buna haklı. 100% dogry aýdypdyr. Näme üçin? Häzir mesele mine mysal getirelinde, gözüňize getirin. Şu wadyny aýyrly diýeli, Berdimuhamedow öz razylygy bilen aýyrly, ýa-ni halk aýyrdy tapawdy ýok. Oň ýerine gelin, ýene de prezident bolup saýlansa, bul adamlar düzelmeýär. Näme üçin? Ýene de özüniň jübüsini alat edip başlar. Sebäbi özü şonu diktator bolasy gelmese de halk şonu diktator eder. Ýene de. Näme üçin? Ýene aýak öpülşik başlar. Ýene el öpülşik başlar. Biziň halkymyzda patgalymçylyk diýip bir zat bar. Şonu aýyrmaly. Şonu düşüncelerini şo seniň başlygyňam bolsa, şo seniň edaraňda işleýän başlygyňam bolsa, şoňa padar keltip berip, ýa bolmasa çay, kofe hüdürläp, mutuny ýa oňa iýip alyp berip, şolardan başlanýar. Iň diktatorlygyň, iň mikro diktatorstwa ana şo ýerde başlaýar. Gerekden şonu etmek. Olam sen ýaly adam, olam sen ýaly aýlyk alýar, goý özü alybersin öz kofesini. Özü alybersin öz padar kalp berip edip ýaman öwretmeler. Şo ýerde biz başlaýar diktatorlygy. aslında bize halk suçlu buna, halk yunavat buna. Diktator edenle halk yunavat. Doğru. Bize öwret. O taýda
Ödene beýle de goýaly. Onuň agtygynyň aýagyna oşap başlapdyrlar. Agtygynyň doglan gününe zadyna padar keltip berip, zad edip, onuň bir aýagyna ýykylýarlar diýýär agtygynyň. O näme diýmek ol? Olen ýam ýumurk oglan kompozitor Türkmenistanyň atgynyň kompozitor atgynyň bolmasa da atgynyny berdirler häzir. Ine ertiberin Rınta, qarası otur ertiberin şoň atgynyny bermeli diýip bir çykar ýallakyn bir orta. Bir çykar. Näme Mälik Guliýew, näme şoň at familiýasy? Gurban Guly Mälik Guliýewich. Sen atyňa da biz atgynyny bereli ol dastoyny kompozitor diýip aýdar biri. Çykar ýallakyn biri. Çıkar kesin. Türkmen ökte yalakalık yapmağa da yazan bir vatandaşımız. Gat ýokdy. Maalesef. Gat ýokdy. Şoň üçin biz öz aňymyzy täzelemeli birinji bilen. Doğru. Ortadan ayırmaly. Şo yalakalyk ortadan ayrılmasa ýene prezidentlik bolaýan ýagdaýynda da şo prezidentim diktator ederler. Üstüne aýda pul eltip berip, ene çay pulýyňyz bolsun, doglan gününe maşin padark edip, ene size padarka. Ol gördüňizmi? Ol YouTube'da nime ştanga ýaly nime galdyran bolýar da altyndan ştanga ýaly galdyryp gör. Onan bärdak Amerikanlar humoristler üstüne gülýär. Neme diýär? Zanavesk asylýan neme bara? Zanavesk asylýan näme diýýär? İngiliz. Aynı bolýar şoň. Karniz. Zalatoy gyzyllan altyndan kar görkezýär ministrleriň öňünde güýjür görkezýär diýip üstüne gülýär bolar. Olga Çarina, şu berdene Türkler şu bizlerin prezidenti gören videolarını görüyorlar da sizin de prezidentlarınız gepleyen vakti yanındaki ministrler deptere elinde dik durup diye deptere bir zatlı neme yazıyorlar diye. Yani 21. asıra geldik dedi. Yok mu diye ses kaydeden bir aparat yok mu diye bunun yerinde durup dik duran yerinde neme yazıp oluyor diye hayran kalıyorlar. Bu neçenci asırda yaşayanız sizde. Yani bu deptere, yaşıl deptere neme yazıyorlar? Sonra ne için dik durup yazıyorlar? Şuna hayran kalıyor bunlar. Neme vatanım teme bir soru veripdirip. Ne için halkımızın 60% baydağı vatana sevgisi yok. Bunun sebebi näme bolup biler diye. Häzir men aýdyn. Watançylyk diýip çağalary ýanky 3-4 ýaşyndan başlap watançylygy, süýgi, ýanky baydagy, watana süýgi döretmeseň, ul adamlar şuny ünläp öwredip durmasalar, şu çağda süýgi bolmaz. Watana da baydagyna da hiç taýda süýgi bolmaz. O çağlykdan gulana goýup durmaly. Ýöne biziň görýäňde, biziň sajyklarymyzda barsaňam gapyň agdynan giren ýerinde prezidentiň suraty dur. Nämemişin o hudaýyňmyşyn? Şu çağan hudaýymyşyn? Şoňçy surat asyk durýar oň. Nämemişin şoňa çokunmaly, şondan başga adam ýok. O çağan gijede günnüdem 3 ýaşyndan başlap özüni bilip başlaly bäri şo surat portret öňünde durýar. Ejesiniň suraty ýadynan çykar. Kakasynyň suraty ýadynan çykar, ýöne şo surat ýadydan çykmaz prezidentiň suraty. Näme üçin? O 3 ýaşyndan başlap äden ýerine şoň portreti durýar. O sadi gutorya 5 ýaşynda. 6 ýaşynda mektebe bar ýa-da ýene de mektebin bir kitabynyň birinji sahypasyny açan ýerine şoň portreti dur. Hasan da bar. Ýene o portret dowam etdi, gitdigiçe. Ondan sen hany sen onuň watanyňa söýgüň, hany sen o baydagyňa söýgü bolsun. Başgalady gözleri gören ok. Şo diňe şol adama çokunmaly. Onuň ýene de bir zat ýanky kasam barady. Kasam barady sen öwel çykşam edipdiň şo barady. Näme kasam dirdiler diýip. Hakykatdan hem şo kasamy diňläp görýän ol. Men prezidente dönükli etsem ömrüm kül bolsun diýdi. Hakykatdan hem. Men hem son fark etdim bu zatları. Şu wagtda hiç farkyna varmapmyz. Men şol amy ömür aýdyp gören adam. Şol ruhnamany ömür gören adam. Kitab elimde sakladym diýsem ýalançy men.
Ol kasamam insan şol näme Türkmen prezidentimi dönüklü etsem ömrüm külli bolsun diye bolin. Näme üçin bir adam üçin sen ömrüm külli bolmaly? Şonu aýtsana bana. Näme üçin bir adam üçin men çağamyň ömrü külli bolmaly? Kim ol? Näme üçin külli bolmaly? Näme dolu külli bolar ýaly? O çağaň ömrü külli bolsun enesi üçin. Son dogran şonu kirip iýdirip enesi atasy üçin külli bolsun o çağaň ömrü. Näme üçin başga kakoýda bir çujoy bir üçin ömrü külli bolmaly? Ne halkymyz düşünmeli zatlary. Halk şu zatlary düşünmeli. Näme üçin men çağam gaýtalamasyn şol ýallatlary? Aýtdyrmasynlar çağasyna şol ýallatlary. Näme üçin birinji klasa baranna harply kitabyny prezidentiň suraty dur. Näme üçin? Alfabeti şol adam düzlemi. Ya bilimi da oýlap bir medresany oýlap şol adam. Näme ol halka on birinji taýpatyna portretini goýar ýaly. Aydın da maňa şu watandaşlar aydın. Doğru diye biri diye ya da bir doğru bir de parlament respublika gerek diye. Hakiki parlament respublika olsa devlet has adaletli olur sebebi bir zat çözmek için dine prezident gol çekmez. Bunu bütün parlament olam orta alıp maslahat ederler. Halk maslahatına el galırışık olur. Yani önküyali bir sıdırgayın el galırılmaz. Näme üçin? Sebebi yaşlılar şeyle öwrediler ne? Ene yığnak boljakdyr. Entek prezident giren okzala. Entek olar yaşlılar garaşyp otyr prezident soňundan ýerýär bir saat 2 saat giýjägal. Ona yığnak bolmadyndan öňürti. Bulara aýdýarlar. Sahnada bir adam ma eli mikrofony aýdalyny rejissor diýerler, rejissor. Eýlap ýörep halka lekçe geçip çykýar. Eliňiz galdyrarsyňyz, plandat diýer bolýan. El sarparsyňyz, plandat diýer bolýan. Arkadaga şöhrat diýersiňiz, gaýtalarsynız ta elimizi şeýtýänçäk, oturum diýänçäk, gaýtalarsynız aňyrtynda sahna aňyrtynda dur bir ellerini şeýdip. Şo bollet diýen ellerini şeýtýän bollaşa. Ana şeýdip repetisiýa geçirip adamlar edil haýwanlar ýa dirsira wad etýärler. Sahnaň şo sahnada ýa bayramçylyk sahna bolsun, ol bayramçylyk geçirilsin ýa bolmasa halk maslahaty geçirilsin tapawut ýok. Ana şeýdip adamlar dirsira wad etýärler, adamlaryň özüniň menýenýesini aýtdyran oklar. Yok indi az yavaş yavaştan aýdyp başlady adamlar, halk, vatan ünmeler. Ýa. Yine biri yazan bir vatandaşımız bizlere gulluk vaktimiz Niyazıp ruhnama okadıp iriyiz dep yazan. Ýa. Ola doğru şo sallatlarym şonu okamaly, beýleklerim şonu okamaly, mektep okuwçylarym şonu okamaly. Şonu iň berkisi institutda okuwa girecek çağalara da okutýardylar. Şonu okap şol ne egzamin tapşyrýan meselem aýdaly medinstitutda girýän ha. Şo ruhnamanyň medisina degişler ýoga. Ýöne giriş egzaminini şondan sonra birinta. Şondan sonra berýärler. Giriş egzaminini şol näme gady ruhnamadan sonra berýärler. Predmet bar şon ýaly. Ruhnama diýip predmet bar. Meselem medinstitutda gireňde nämeden egzamin tapşyrýan sen? Aýdaly biologiýadan tapşyrýan, himiýadan tapşyrýan, ýa rus tilinden ýa matematikadan tapşyrýan ha? Şo predmetlerin ýerine hökman bir san predmeti ruhnama. Şonuň geçmeli. Beýleki institutlarym şeýle. Odan himiýa bilen beýleki biologiýany okan oklardy. Esas ruhnamany okap gidýärler. Okga girmek üçin. Ne? Halkyň Benim o neçenci yıllarda 2090 neçenci yılın 2000 başlarında mı doktorlar, mugallimler hemmesi ruhnamanı yattan tutmalı, yattan bilmeli dep okap ýüren wagtlaryny bilýän. Şu egzamin tapşyryp mugallimler, doktorlar
ruhnama bilen. Ha bu Vatandaşımızın indi ruhnama yok, arkasın ne? İndi ruhnama yok, arkasından çay kitapları var dep yazan. ay öde koşunçay kitaplarını. Öde yazan da bir de okumayasın kitabını. Ana şolar ýaly. Haýsy tarapyna seretsen çüräp pytrap dur Türkmenistanyň haýsy oba hojalygyny al sen, ýa onuň medisinasyny al sen, ýa bilimini al sen. Iň esasy iň zerur zatdan bilim ha, bilim. Iň zerur zatdan biri. Şol birinji klasa barandan bilimi öňe sürmeli bolyn. Ýok, bular tersine. Çağan diye eline şunu alıp bir kitap oklaya diye öňe han okan dip diye moğolumlar da seni fakir seynap ýör diye moğolumlar da seni çigitlap çağalardan habaram yok. İsler gelmeşek gitmeşek o girip çıkıp moğolumlar tapa oturup bir 45 minutlar tapak geçmez mi çağa bilen? Yok. Ay menine nemem işim var. Mene şu magazyna gidip gelecek. Hadi men bir plan alıp gelmeli. Ya siz oturun diyemsin çağalara. Çağalar öz başına okap oturuyorlar. Okap oturur mu olur? Okar mı? Moğolum çıkısı okar mı olur? İşte de okar oklar. Kıyık da vak 45 minutda nädip geçýär, kıyık vak bile geçýär. Ene şoňa bilim diýerler Türkmenistanda. Ene şolar ýaly. Ýagdaý. Başga soraw barmy? 80-nji ýylyň sonu 90-nyň başlarında okuwa başlanan wagtlarym o wagtlar bilim oňatdy Olga Çarina. Mesela ben 95-nji ýylda okutardım. Şu wagtlar 8-nji klassy kutardım okuwy. Şunu ýaz döwründe 8-9-njy klass wagtlary da şu bilim sistemasy şuňaly boldy. 8-9 sınıf bitirmelde. Şu mesela ben 8 kutarsam häzirki 11 sınıf kutaranlar bilen meniň bilimim oňat düşünjem. Häzir meniň çagalarym mesela düşünjesi pes oku bilimi pes. Nemede? Öňler nämede bolsa o okuwzat okudylýardy Soýuz döwrüne sebäbi bizning moğolumlarymyň köpsi Orşetden zatdan gelen Rus moğolumlarymyz bardy, Ukrain moğolumlarymyz bardy, Tatar, Gazak moğolumlarymyz bardy, Azerbaýjan moğolumlarymyz, Ermeni moğolumlarymyz bardy. Şu bir ýerde millet bar bolsa bardy bizning moğolumlarymyz, Ýewrey moğolumlar bardy. Moğolumlarymyzyň içinde. Ýöne diýjek bolýanlarym şu döwürlerde okudylýardy. Näme şunu aýtdy? Öz güýjüň bilen hem giribem bolýardy. Okuryp girip bolýardy öz güýjüň bilen. Ýöne görýän soňky döwür nämeler boldy. Hemme dat inne wzatka. Inem nähile kedip seredine. Bolýanlar da seret. Ene atalar ştadan ýüzlenesi milýärde bilemek bir ene atalar dinleýän barmy, bir gepleşik ýokmy? Ýöne ene atalara bir zat aýdasy milýärşýärden. Çağaňy mektebe barýan bolsa, şonu üçlüge zada okuyan bolsa, bäşligi okutmak üçin moğolumlara hiç wagt pul tölemeň. Pul berip çağlaryny gyzyla gutortýan ene atalar bar. Bäşlik goýdurýanlar bar. Çağa hiç zat bilen ok, nol. Nol. Ýöne ene atalary şol pul berip şkolaň direktorlaryna pul berip çağam gyzyla gutorsuny diplom alyp berýärler. Gyzyl diplom mektebinkini atestadan gyzyl alyp berýärler. Ol näme gerek saňa şu gatty gyzyl ýanky diplom sen kelläň boş bolsa näme gerek şu pul töläp almak. Şu taýyny düşünemok men. Şu ýerine düşünemok men. Bizde bir moğolumlar bardy. Sen bäşlige taýrap duranam oňa 4lik goýýardylar. Okasyn gyzyk dep. Ha o. Näme üçin? Bu 4lik alym
Men şunça okazamam 4'lik koydum oğlum deyip ertesi gün 5'li okumak için ondan köp okayan. Doğru. Öňlerim şoň ýalydy. 4'lük alan wagtym näşili ýyglap men enemi getirip mektebe. Ona 4'lük koýdy. Oňa da okaýan dep. Ama hazırki çağlarda hiç bilim, hiç bir zat yok. Yok. Kim pul berse mugallamlar hem kimi enesi atası bay bolsa kim pul berse şunun çağasına ona garayalar. Başka çağlar bile hiç işi yok. Sadece bilenleri remonta pul, perdeye pul, şvabraya pul, yaxşı zatlar başka Şu wagtynda ayrımçılık gidip durýan içinde. Baýyň çağalary, garybyň çağalar diýip aýrýarlar diýe. Baýyň çağasy bolsa gowun sür, garybyň çağasy bolsa ünsen beren oklar diýe. Şurada bir vatandaşımız yazan, bizde 3-4 günlük bir kız özünü asıp öldürdü diye. Asıptır 8. klas diye. Remont üçün, pul soranı üçün. Ya asıptır diye ama ölen mi yok mu yazmayan. 3-4 günde bir kız özünü asıptır 8. klas diye yazan. Remont üçün, pul soranı üçün de yazan. Nesip bolsa şu täze Türkmenistany guramasa, şu wagtky Türkmenistanyň ol döwlet bolmadan. Täze Türkmenistany guramasa, şu zatlar düýbünden kökü damary bilen aýyrmaly, ýa-ni çağalardan soramak wa. Ine mektebi remont etmeli, klasy näme almaly, zanavesk almaly, gül almaly, daşaryny arasylamaly, daşyny kraskalamaly. Ine şu zatlary ine atasından pul soramasy etmeli. Hiç şeýle pul soramak gadagan bolar. Ine nesip bolsa, ine atadan pul soramak gadagan bolar. Şonu gadagan etmeli. Olga Çarina bu yaman korkunç zatlar. Türkmenistan'ın su kurakçılığından girdik ama o mektebin ölümüne çeli geldik ya bu okuçuların ölümüne çeli geldik. Ya Türkmenistan neresinden tutsak çürük sistema her yeri dökülüp kutarıyor. Denev etraf 28. mektepte yazan yankı çağanın asılan çağa. Bardyr. Indi men gorkýan dadym ýene bir 10 günden ýa-da şo bu torduşda ýene de geçen ýyl kıyaly çağalar eşip tapman ýene özüni asjak bolsa men şolara öňünden şu taýdan ýüzlenes melýärde. Hiç wagt gaderly watandaşlar çağalaňyz baram bolsa ýa şu ýokurky klas ödler diňleýän bolsa şu gepleşigi hiç wagt şolar ýaly biderek zat üçin özüňizi kast etmeň. O zatlar biderek zatdyr. Siz ýa 17 ýaşyňyzda, 16 ýaşyňyzda siziň gelentek durmuşyňyzyň hemmesi öňdedir. Bugün mektepde gutorduş klasyna gutorduş gününe men täze köýnek giýip bilmedim diýip özüňizi asyjy bolaýmaň. Iň ýalňyş zatlaryň biridir şol. Näme üçin sebäp? Häzir siz mektepde gutorýaňyz şu mektepde men täze köýnek giýip bilmedim diýseňiz, gapdalyňdaky baýyň çagasy aýdaly şu täze köýnek giýipdir, olam siziň üstüňizden gülýär. Täze köýnek giýip bilmediňiz üçin üstüňizden gülýän bolsa, ertek gün durmuş görkezler. Kimiň haýsy derejäge ýetjegini, kimiň nähil derejede ýaşajagyny ertek gün durmuş görkezler. Menem ýetimlik bilen ösdüm. Menem giýip bilen okdum köýnek, hiç zat aýagymda köwüşmem ýokdy, ýyrtyk köwüş bilen mektebe gidýärdim. Bir köýnek bilen mektebe oturýardym, bir köýnek bilen. Köýnegim çalyşylan okdy bizde. Diňe ýuwulyp täzeden ýene geýilýär, ýuwulýar ýene geýilýär. Aýagymda geýmäne köwüş ýokdy o. Mektebe gidemedi. Şolar ýaly garyp ýaşaýardyk. Meňem üstümden gülýärdiler. Meňem üstümden gülýärdiler. Näme üçin? Garyp diýip gülýärdiler. Ýöne öňüm gelenden soňum gelsin niýe? Siziň erteki gün näme kim bolup ýetişeňiz belli däl. Gadyrly çağalar, enatalar. Çağalaňyzda şu zatlary aýdyp duruň. Erteki gün siziň kim bolup ýetişeňizi diňe Allah bilýär. Onuň üçin bir köýnek üçin özüňizi asmaň, gaýrat edin. Doğru. Ýagdaý däl bu. Bu hiç zat bu. Şoň sizi täze köýneksiz eltmeýän bolsalar mektebe barjagam däl, gitmeň.
mektebe. Şoň. Sizden geçer soňky jaňy. Eger şo täze köýnege direktoran bolsa, şol täze şo soňky jaň sizden geçer. Barmaň köýnege ýok bolsa. Ene meni maslahat hiç wagt ödüňizi helaklemeň bir köýnege. Ya bir 5 manat pul üçin. Şurada bir vatandaşımız yazan bize gowu psikologlar gerek. Devran aleykümselam. Psikologlar gerek de yazan. Doğru psikolog gerek hawa. Biz psikologlar kän taýýarlamaly bor. Şu täze Türkmenistan asyl höýme döredilse, bize psikolog kän gerek bor. Köp psikologlar okutlar. Ýürüte şol pedagogiski institutlar var. Mesela Seydi var, Çarşı'daki institut Seydi. Şu yerde köprek fakültet açmalı, yankı fakültetler açmalı, psikologiya var idi. Aşağıdın pedagogiski üniversitet institutları var, bu orada açmalı. Türkmen Devlet Üniversiteti var, o yerde açmalı. Şu pedagogiski hem köplenç, da olam değil. Oluşul medistutda da bolmalı, institutlarda hökman bolmalı, pedagogiski училищелер var. Yerlerde, her vilayette. Şolarda da açmalı. Yankı psikologiski nemeleri fakültetler açmalı. Sebebi ne mektebe sadece işe girende de psikolog hökman gerek. Gerek psikologlar işlemeli. Hökman, hazırki bizlerin bu durumda hökman gerek bize. Her sadece, her mektebe, даже семейный больницаларда семейный nimeler hem gerek. Vraçlar bola da semeyni öylere giden. Şular hem gerek bize. Her semya bilen katlaşıp şu psikologlar işlemeli. Bu adına bir zatayda bizde bunun böyle ağır köp miktarda köp kalitesi arayalar yapmadı. Soňky döwürde ne soňky döwür alsak gatyken aýryşyp maşga bolýanlar kän. Köpsiniň şu görýärmi şu ýanky ýeter ýetmezlik, açlyk şu zatlara eltýär-de. Sebebi äri çağlaryny taşlap Türkiýe gidýär işlemäne. Ya aýdaly aýaly çağlary bilen adamsyny taşlap gidýär Türkiýe işlemäne, haýsam bolsa biri. Indi şuýda şu aýtjaglarym ýeter ýetmezlik adamyň durmuşyny bütün bir maşgalany bozýar. Nähili bozýar? Türkmenistanyň içinde är aýal bile ýaşap oturanymda şol bozulýar. Näme üçin ýeter ýetmezlik üçin? Äri aýalyny ýygenýär, aýalam ärini ýygenýär, tenekläp bilen hojalyk diýip. Eger şu ýerde normal iş bar bolsa şu erkeklerim işler, şu aýalynyň gepini çekip otururmy? Ene sen tenekläp bilen ok, maşgala näme üçin öýlendiň onno, maşgala näme üçin döretdiň onno, ekläp bilmejek bolsaň, ene şular ýaly gep gurulňlar goýuk galmagal şu hojalykda bolup durýar. Şol ýeter ýetmezlik, açlyk diýilýän maşgalany bozýar. Şonu aýdasym geldi, psikolog hökman bize gerek, gaty köp gerek. Ne giden maşgalalar bozuldy. Şu ýeter açlyk sebäpli. Aleykümselam baharman. Ministerswadaklaryň hemmesini düýbi bilen ýok etmeli. İnşallah. Ýa-wa Döwran diýip bir salam Döwran. Onu bu ýerde biz onu tamamlalymy? Sebebi adam ýok. Dinleýänçilerimiz. Ben tarafta 6 dinleyici var. Şampiyede Olga Çarina şu azıcık adam bolsam şulara düşündürüp bilseniz hem en yaman kette gep bu. O soňra ýene bir gyzyklandyrýan bir temalar bar bolsa şu hakda edäýärs ýene. Onu Ama yine bir devam ederiz sal yine bir gün. Boş vaktiniz haber verseniz yine devam edelim. Bu yaman kızıklı günler gidiyor. Okay, bolar. Bolýar. Onda vatandaş sağ olun. Sağ olun vatandaşlar.
neresinden çıkma